Çağlalyma seretsem özümi hem gowy, erwet öýde ýetişdim hasabyna ýatlaýan. Biz bagtly maşgala därlik. Men 8-nji mart narmany belläp bilýärdim diýen duşlam bilen. Garaz burnumdan gelýär-de durmuşum. Bir-birden şeýdip şo goşlary ýygnanymyz. Durmuşum şolar ýa erwet bolsa-da gülüp klas açlamyň ýanyna gülüp öz gaýgymy bildirmedim çaga men. Diýerdim sen güýçli, entäk sen saňa şeýle gowdurmuş garaş, ýa sen güýçli bolmaly, aglamaly. Men galaň salmadym. Men baýlyga gazymadym. Nä başga gyzlar barda oglan bahay bolsun, maşyny bolsun, öýe bolsun, maň gyzyl alyp bersin. Men olar ýalar, men öňem olar ýalar, häzirem olar ýalar. Hemmeler assalamu alaikum. Men Akjogul Amanowa. Akjogul podcast adly gepleşime hoş geldiňiz. Bugünkü temamyz meniň çağalykdaky trawmalarym we ýollaşym bilen tanışma taryhym. Ona näme gelen gyzykly gurulmalara başlaýyn. Dogrusy men häzir siz bilen başgalar bilen paýlaşmady gurulmamy siz bilen paýlaşmakçy, size içimi dökmekçi. Bärdaýça gurulmamy men ýakynlarymyň köpüsi bilenok. Aslında men öz geçmişim bilen ilgili kitap yazmak isleýärdim. Ýöne, oňa конечно wagt ýok. Gowsy men şu podcast'yny bilen size gurrun bereyim. Çaýyňyzy alyň, kofýaňyzy alyň we ekran başyna geçiň. Birinji soru. Çağalyňa seretseň özüňi nähili öýde, nähili ýagdaýda ýatlaýan? Çağalyňa seretsem men aslında bir çağa jygy dogan ýok. Lälijek diýin. Dogrusy men çağalygymda gaty bir o diýen gowy ýatlamalar ýok. Çağalygym men göz garaýşymda çağalygym azyjyk kynrak geçdi. Sebäbi men özüm bilip başlap durun bolan ejem kakam, ýani kakam ejem urýardy. Şo döwürler kynrak kär maşgalada erkekler içki aýatdylar, gar maşgalarlaryny dagatdylar. Mene şol periodda önüwesen çağa geliňini başyndan size aýdyp başlaýyn. Çağalygyma seretsem 50 de hem gowçalyk diýänim, geýjek eşigim bardy, iýjek çöregim bardy. Erwet çağalygymam gaty erwet ýatlamaly. Ine şu podcast'yň soňuna bir näçe soralar bolar we men şu soralar boýunça size gysga gurrun bereýin, hemmesini bärde därlep. Näýlep ýagdaýda ýatlaýan. Çağalygyma seretsem özümi hem gowy, erwet öýde ýetişdim hasabyna ýatlaýan. Ikinji soru. Çağalyňda seni iň köp beğendiren ýa-da iň köp yaralan waka haýsy? Çağalygymda meni iň köp beğendiren waka çağalygymda meňe ýadyma düşen iň köp beğenen wakam. Diňe agyly wakalar ýadyma düşýär. Şu an enam canım. Şu an ýadyma düş başlady käbir kadrlar. Erwet wakalardan başlaýyn men. Ejem bilen kakam men ýaňyşmasam 6 ýaşymda aýryşdylar. Ýöne şoňa çenä biz bagtly maşgala därlik. Ýani men gözümdäki kadrlar kakam ejemiň işleýän aýlygyny alardy. İçip köçede bizi maskara ederdi. Ejem näçe şolaýdan çyksa-da bizi ýzymyzdan gelip gowfaryny tozurardy we ejem bilen biz kakamdan gaçyp gatykän kwartiralarda ýaşadyk. Ýagny biziň ýaşaýan kwartiramyz bir komnatda. Olam kakama gal. Biz ejem bilen özümüz öýden çykmaly boldyk ollar. Biz özümüz gaçdyk. Onuň ejeme molim, başlangyç molimdi. Bir kwartira tapýas, kakamyň geçşek ýolundan geçmen aýlanyp başga köçelerden ejem işini aşýardy, men mektep aşýardym, şoňa görünmälip. Garaz 4-5 san kwartirada ýaşadyk, kontrant bolup gaçyp şol adamdan.
Ona da yerde olsak tapya, ahir bir gün tapyada. Soň şeýle bir waka bolupdy, hiç ýadymdan çykanok. Gulak kalka çağalar, gyzyl gulak kalka dakýalar. Mende de şöyle gyzylja gulak kalkam bardy we menem atamlar dedim. Kakam dedi, enejan dedi. Yani men ýalanadım enejan. Çünki men atamyň ejesiniň atdakylyny Akçul, şoň üçin atam tarap maňa hemmes enejan diýär. Ýör enejan, men sen maňa diýene kitjek marojnat berjek diýdi. Çykdyk, bir çatrykda bir maşin nurdy. Onuň eline de spiçkan çykar dedi. Spiçka boş içi. Spiçkan gabagyny çykartdy, gulagymdaky gulak kalkany, gyzyl gulak kalkany sallady. Şu maşinni bir adam aynysyny açdy, şoňa berdi. Puluny aldy, gözümiň aňyna. Şovaly men gyzyl dakynyň gyzalym. Tä durmuşa çykýançam. Gyzyl aljagam bolmadym şo döwürler. Muny özüm tutup başlamdan soň. Ya ejeme gyzyl maňa padarka et, eje planyna gyzyl we menem gyzyl lakynasym ele diýmedim. Özümü bilipdir. Men diňe bir çeri dakynýadym, soň kümüş dakynýadym. Ýani gyzyl almak şondan soň hawas bolmady şo wakadan soň özüm gazan almak isteýärdim. Iň bir ýatdan çykmajak bir wakam şoly, soňam ýadyma düşýär. Ejem bilen kakam aýraşany biz mamamlarda ýaşadyk da bir period. Şonda mamamlara kakam geldi, enejany aýlap häzir getirjek diýdi. Men gözüm ýatlama kadrlarym şuwad. Ýaňyşmasam şonu kakam men alyp gaçdy. Ejemden häzir getirýän oýa getirdi, menem aglaýan ejeme gitjek diýip şo kadrlar ýadyma düşýär. Şo moment men bilemok, men belki bir gün kakam bilen ýaşandyr, mümkin ejeme ýzimdenem gelenir, dol ýadyma düşenok, ýene bir moment ýadyma düşýär. Kakam maňa öýde takalokady, ýani nähilek. Ýör häzir ejeň işine gideli, ejeň seni göresi gelenir, ejeň öýe getireli, ejeňe plan zat diýip, oň diýen zady eje men ýaramok, eýle beri diýip alla diýdi. Men çagada mektebe barýan molumlar çykdy, birinji slan, onda direktor zat. Ejem tapdylar, ejem gelip gujoklady, näme boldy gyzym, kakamyň okadan zadyny şowa ejem aýtýan, men sagdyn bolsa men şeýle taýdan ýaran ejem gujoklady da. Ýani kakam mektebe iki tarap we bir sag gapdalyna baratdy, birim çep gapdalyna baratdy. Kakam sag tarapyna garaş oturmasa, ejem şonu çep gapdalyny çykaryp meni gaçdyk. Nanýaňam şo ýygyna gelmesin diýip gaçyrdy ejem meni. Garaz dilim tutulýar şu wagt. Soň ýene ýatdan çykmajak kakamly waka. Ol çagalyk däl, конечно. Gara çagalykdaky wakalar şol ömür kakadan gaçyp gezdim. Inni ulakan gyzym, mektep okuwçysy. Ejem men mektep okuwçy döwürlüm. Ýaňyşmasam 4 ýa 5-nji klassda men Moskwaga gitdim. 2 ýyl işläp gelen soň 8-9-njy klassga men Moskwaga gitdim. Şu ikinji gede gelkiden ejem diýdi, sen nirde ýaşajak, sen nirde goýkydyn? Daýdalaňda ýaşajakmy? Mamaňlaňda ýaşajakmy? Eneňlerde ýaşajakmy? Kakaň ýanyna ýaşajakmy diýip. Şo döwür maňa bir genece gep berdi. Yani olam gowut bolsun diýdi maňa. Diýdi ki, "Akça da kakaň ýököz ýaşaýar şu wagt. Ýaşa görmoş ulakan gyzym ma diýip içmesini goýar. Towa gelir zat diýip. Menem şoň diýen ýadyma düşdi. Ejem men dedim, enem ýok. Kakamlarda ýaşajak diýdim. Enemlerde garat. Belli bir periodlar men enemlerde ýaşadym, kakamlarda ýaşadym. Iki öýde ýaşadym. Sebäbi enemler şu dom, kakamlarym bu dom. Gapma garşylykly domda ýaşarlar. Ýöne şo döwürler men daýdamlamdy we mamamlarda ýaşatym gelen okdy. Sebäbi olar da menne çagalyk travmalama näme üçin isen kimdigini aýtjak şu taýda. Ýöne şo wakada häzirem ýadymda, şu ýüregimde, beýnimde galypdyr da şo waka ejem işde. Öýde de planlar bak, kimdigini aýtjak häzir özü şu wijaň orta biler, ýadyna salar näje iş. Bilmän, men elimde psökli zady döktüm ýere.
Şonu sen emelsiz deyip, sen ünsüz deyip yankı psögü bir yığnattılar ve demirloşka bilen bir kellämi urduda şey dedi. Sana buloyda yer yok, sen ejenge değil, men kakamın yanına yaşayacak deyip. Ejeng gelse ayt, seni musurdan taptık biz. Sen bizim gıydımızdan, sen muradın gıydı. O şey deyip bana çağa şey ettiler karoçam. Bir günüm şöyleydi, Prilovka işte, iyesmirenik men çorba halamayan çağadım. Yaşat şu maşgalam, ecem taraftan beri ağzıma dıkıp yedirdi de yankı. Bar iyen Prilovkam gaytta kusup sığdıranaktılar, nem içinden bilemek. Men yani çağa o doğur men. Yara 6 yaşa yeter yetmezdir. Ya da bir ikinci klasdır menim dolu yadıma düşönök. Şoň üçin mamamlarda da yaşasım gelmedi. Daş goňşulamam diýdi, sen ştaýda bol näme ejem kanyşny Moskwa bizim jaýymyz ýokda jaýy pul bolsun diýip işlemäne etdi de olam karyerasyny taşlap. Ay soň daýdalamda boldum. Olarda da käbir meseleler ýüze çykan wagtlary boldy. İşe edip şu ikoyum saylaman, men enem atamı sayladım. Enem yani ecem kakamın, karıcı babuşkam, zeduşkam. Olarda yaşadım bir periyot. Onu aralıkta kakamlarda bolýardım. Onunun kakam ecemden ayrılışan soň köp ayallar bilen yaşaşdy. Öýken gelin gelle zat etdi. Men pikir etsem, kakamın meni ýigrenmesi şolar doğa etdimiken diýen, потому что men kakamyň öýüne bork edemde doğa tapýardım. Realne doğa tapýardım, çünki olaýdy bizim suratymyz amady we kakam meni 8-nji 9-njy klasga geldik şu wagt wakamyz. Kakamlary bork edip oturup doğa tapýardım. Onu kakamy görkeýäp ýa şu çykdy diýip olamken bir ignore etýärdi. Ol kan islamiyet dinçilerle ol onun için pofik hemme zat. Şo döwürler kakam meni kan bir ýere goýberenokdy. Bir ýere çyksam, uly ýola çykýançam, uje jaň gelýär, haçan iziňe gelýär, haçan gelýär. Men 8-nji mart narmany belläp bilýärdim, diýen duşlam bilen. Garaz burnumdan gelýär, durmuşum. Kakam içgili, karoçam şo gün ýaňyşmasam şondan öňrek maňa ejam telefonu uradypdy. 300 dolar alym diýipdi ejam şonda. Kakam maňa bir iş buýurýar. İyi şokolat ýerkak menem bolýardy ýerine. Elimdäki puldy ýana şeýle ýere goýan. Şonu sen gatty goýduň, sen maňa tasaýaň diýdi-de telefonumy alyp istene azyňyp bir kep dolanan telefonum ejam näme günlük bilen gadanny. Bir ýalyk bunlardan geçtim käwat. Nanyň ejam onunyň nämeler ýaşady, men çağa gatty kiçikem bilemok daşy. Men uly bolamda gören wagtlam şolle. Soňra ýanky 96-njy ýylyň gotoran ýyl ýanky telefon zyňdym. Şeýle waka bolup gaçyp gitdim. Atamlara bardym we hajatxanadan bukullum. Aňyrdan kakam ýyl garnitury zyňdy. Ýene jan tapyňmy enem svet öçük zatdyk. Ýa hajatxanada gözüm ýumdym-da, ýaňyşmasam kulhallah ahad Allahu samad lemnet berem ýokluny. Şu taýda men doga okap etişim ýadyma düşýärdi. Okudum. Ona da goňşulam bukup ýetişdi meni. Aýsaň şowally men nemetdim, gitdim. Soň ýene izime geldim. Garany şu wakalar garşdyrýan, haçan izime gelen onundur. Ben üç gezek kakamlardan göçdüm ve kakamlar soň ýene gelmişler ýalyk momentler bol dol ýadymy şonu üstünden näçe geçdi sebäbi. Ýene bir moment boldy, ahry kakamyň ýüzüme urýardyken özüm çağa ýok ýerden iç surýar. Ahry ejeme jaň etdim, ejem Russiýada, eje menin çydama kakam meni urýar zat diýip. Ejeme bolýa men bilet tapsam barjak, ýöne men barýanymy hiç kime aýtma diýdi. Ejem şu gün jaňadan borsam ertesärle büýrün uje Russiýadan geldi. Şo Russiýadan gelen günem biz konserde gitmelik joram bilen. Öýden şo sebäp bilen çykdym. Ejem bilen köşüde bir joralaryny buluşdyk, görüşdük.
Ecemen böyle kakımım canat ya yöne gelen okmu diye böyle. Ahir son telefon almadım ben. Ta öyle var yanca Ecem'le takside. Onun öyle bardak Ecem dedi. Men daşına duracak. Sana ne emekten şulada mene görecek dedi. Menem yakozum gelen tipi girdim kapıdan sen telefonun alan oktu urup başladı o yanca da Ecem kapıyı kalktı şok geçirdi şekerten berdi neymişle yani deyip. Ay şonu Ecem'e çelna urup şonu da yeni öyden kaçtıkta hani men qoşlam hala olaydı men qoşlam yanamala. Bir gün Ecem'in jorası bilen bardık qoşlamız Almanı. Men öz öyümde öz qoşlammy birden howladyňany bilýäňim şolardan birden diýeli bir eşik şu birden howladyňylýar. Şeýdip ýadyma düşýär şo kadr birden şeýdip şo goşlary ýygnanymyz. Hana şol iň neme wakaty. Ve häzir kakam ýogalanyna 2 ýyl boldy. Men Hytaýda kam birden koma düş bagyrdan ýogaldy. Ýöne şo ýogalýança men her ay bir ýa 2 ýyl düş görýän. Her ay men kakamdan gaçýan düşümde pazarda bolýan ýa gaçyp ýörmüş şol adamdan ýöne. Her ay şo ýogaly şol adam şo düşüm diýinni ýöne henigidem gören daşy şulaýym şuna ýabra 2 hepdelikde de görendir şondan gaçýan düşümde. Şeýt men kaka sevgisini görmedim. Belki häzir ayakta duranmyň sebäbim şo zatlardyr sebäbi. Ne doganım ma meni gorajak, ne Ecem mady meni gorajak şo döwür Ecem Russiýada zatdan habarsyz. Ne ýakynlarym maňa düşündi. Bilmedim şolar ýalak. Ýöne men şükür etýän bilýäňizmi? Öňüm bolanyň soňum bolsun hep ýaşap gelen çaga men durmuşum şolar ýarat bolsa-da gülüp klas aşlamyň ýany gülüp öz gaýgymy bildirmedim çaga men. Men bir klasaşym häzirki wagtda joram ay bolup şo bildirmän maňa pul berýärdi. Bildirmän maňa jorap çyksat getirýärdi. Aýamdaky jorap görýändir-de. Yani zabota gerek wagty ýok men ýakynlarym ve maňa şo diýärdi akça sen özüň terbiýelen gyýdýärdi. Hakykatdan meniň belli bir periodlar bolýar. Geçiş döwrümüz diýip atlandyraly şo döwür men hakykatdan özüm terbiýelen gyýdym men. Ýöne Allaha şükür Allah jaman pälim aldyrmady we häzirki gün men ayakda we häzirki gün Hudaýa şükür geçmişim bolmadyk ýani gowy derejede ýaşaýar. Maşgalaň beren feýüsi seni häzirki günüňde nähili ütgetdi diýär. Feýügi diýip menden Ecemiň feýügisini gözüňe tutýan sebäp kaka men söýýädim, gabanýadym diýär-de köçede bir oglan bilen görsem bolşa Ecemiň feýügisi başganda Ecem meni dinläp başarýardy. Näme diýsem ýok diýenokdy, Başkentde okujak diýsem aýlygy ýetmese-de okutdy. Garap men kararlama sarpa goýardy, hormat goýardy we kabul etýärdi. Yani Ecemiň söýgüsi ana meni şu tarapdan özgertdi. 4-nji soru. Çagalyk döwrüňde seni näme gorkudýardy ýa-da näme ýüregiňi agyrtýardy? Gorkudýan tarapa ilmidama kakamdan gorkýardym we atamdan gorkýardym. Näme üçin atamdan gorkýardym? Atam şeýle bir gowy adam. Şu atamy bir zat bolmasyny gorkýardym men. Atam ýörädini azjyk howlugyp ýörärdi. Ula adam men durmuşymda birinji adam Ecem, ikinji adam atamdy. Atam ýörädini büdräp ýörýär. Menem şu ýoly şu ýykylar zat hemiş atam şu men uğratmana çyksa ýa bir ýere aktyklaryny uğratmana çyksa bir ýere çyksa men hemişe gorkym şol atama bir zat bolmasyn diýip. Ýüregimi agyrtýan taraplar men özümde hemişe dogan bolmagyny isleýärdim. Başgalary görýärdim dogan söýgüsini. Men sirdaş bolman adam ýokdy. Men joralar bilen sirdaş bolsam arkamdan men gepme etýärdiler ýa soň ýokdy da şoň. Ýüregimi agyrtýan adam şol we kakam içip hemişe gün atamyň gapysyny kakýardy. Atam ýüregi agyryp
erwet davleniyasi galyp ýüregi agyryp erwet bolýardy we şo ýagdaýlardan hakykatdan gorkýardym. Hiç kime hiç zat bolmasyn diýip. Innik soru. Häzirim täsirini duýýan bir çagalyk agyryň barmy diýem. Hawa bar çagalyk agyryň. Häzirim ýüregimde gorky ananýaňyz. Men kakam ýogalandan soň men şu geçen kanýonkulla kış kanýonkulla bir ýyl mundan öýe gitdim. Şonu otyrdyk bol birden kakylly bolmaý meni Murat gelle öýtýän edim. Şoň ölümini ananam entägim gelip birden çykaýjak ýaly. Entägim gorkymma, entägim. Ana şo gorky häzirim aýryp bilemok. Tak başga üýtgeç gorky wrody nätu. Şu wagt men size 10-dan 0,5 bölegini aýtyp berdim. Men hemme zady berdise gurrun berip bilemok. Yani gurrun versem bugünüm kutormaýas gurrunymyzy. Tak esasy kelamdan galan travmalar şular. 6-njy soru. Ýaş wagtynda öwrenip şu güne çeýne taşlap bilmedik bir enneň barmy? Hawa. Men enneňim dodak soýar. Ejim aýrylygy diýe daş häzirim telefonyny gurlaşan. Ejim aýrylygy diýe. Şol enlik meni ni zaman dodak soýan biram elim şeýle. Bir pikirlen bir da gurlasam elim şeýle. Men kiçilikden elim aýagym derleýär. Ve häzirim men täm şaýyrlanok. Yani öwlälara gitdim zat etdim bilemek näme üçin. Elim aýagym henidem derleýär. 7-nji soru. Çağalykdaky kiçijik gyza häzir bir söz aýdyp bilsem näme aýdardyň diýe. Men şu an özüm görýän, hotaýdy. Öz kiçiligimi görýän. Diýerdim sen güýçli gyz, entäk sen saňa şeýle gowdurmuş garaş. Ýa sen güýçli bolmaly, aglamaly, sen mert bolmaly. Hiç kim dinlemeli. Dine özüň bolmaly, hiç kime ýalan sözlemeler. Ve nirde bolsaňam Allahy unutmalar. Hemme zat geçergidir. Bir gün geler hak sabar, bir gün geler şat bir akyrdy, bir gün geler geçmişiň bolmadyk ýaly gün ýaşarsyň diýerdim. Şo döwür. Ana çağalyklar da temam zaşlardan ibaret. Enne geleliň maşgala durmuşyny. Men agdalarymyň bilesi gelýän soragy we Instagramda post açamda diýdiler. Maşgalalyň bilen nädip tanışyşa barada gaýan gyzykly diýip, ona näme? Başlanyň gyzykly görüňleri. Ýollaşyň bilen ilkinji nädip duguşdyňyz? Şol pursat näme doýdyň diýe. İlkinji gezek duguşmamyň sebäbini aýdyp bereýin. 2019-da Türkmenistany Tomskanyňa aýdymda. Maňa bir Hataýda okyan edebi bir oglan jaňytdy. Akça permanyň gullukdaşy we perman haýyşdy sen okuwçy salyp ýörsiň. Okuwa şoň gullukdaşynyň dokumentasiýalaryny kömek edäýdi. Ene nomeri, seňem nomeriňi oňa berýän. Dokumendiňiz bilen şeýdip bäşim bilen tanışdym. Bir gün tekawalarda men oňa nomeri bermelimi ýa dokumentasiýa bir zat gurlaşmalypmy? Şonna tekawalara duşmaly diýen daýdy Gülçülüň. O wagtda men Gülcemal ýa Joram bilen gurlaşyp otdym. Gülcemal bilen çykdym. Gülcemalym bilýärdi toşdy men bir oglan bilen görüşmelimi. Ýollan bäşim geçip geldi. Ýollan menem Gülcemala diýen aga şo gelýän şol öýtýän edim. Ýöne aga bir daýlyk idi. Güňüm ýetmedi потому что kaçokdy. Men haýalymda oglan kaçok bolmalydy. Kaçokdy. Gaterwet. Daý dedim. Esan stasiýona gitdik, oturduk, düşündirme rahatlanmady. Işeýle gatma garşy oturanda gurlaşýanda daý däl ýüzi ýaşaň, prosta gowrasyly. Işeýle gurlaşdyk, zat etdik, hemme gurrunlamyz okuw we dokumentasiýa barady. Soň men Hitaýa gaýdamda men bir sumkam galy Türkmenistana we ejeme diýdim. Eje 7-nji sentýabrda bir oglan gelmeli biziň şäherimize. Ene nomeri şoň gowşuraýyn diýdim. Bara plus allydım ejemede. 2 tane bara plusam salaşa sumkan diýdim. Ejemem şähere barýan 5 milyon jaňlaşa duşýalar. Way jegim diýä, akça maňa bara plus almaly bolýan. Men ýatdan çykardym. Nirde apsek men gidip alaýyn näse. Bäşim diýipdir da geneje
Siz gidip oturmak, siz uzaktan geliniz, gräsden geliniz, siz iziňize gidin, men özüm alarynam. Ejem ýok, sen maňa gorkat apçak nirdi aýt, men gidip aljak dese ýok diýip şonda daýdy. Ejem şonu aýtýardy maňa telefonna. Bu çağa, bu oglan näme, ýamar üýtgeş oglan näme. Ýagny men we ejem zabota gören adam däl. Mene ejemiň kakasy, ýani babam iri oğlan. Mümkin oňa da ýaşlaryna zabota ýetenler bilemok. Ejem näme gelip çağırk ýaşady, daş soramadym. Yani bize sevgi yetenoklu zabota diýilenler. Ay bola diýdim, Hytaýa geldim, bäşim bilen ýanky nemeni allym, sumkany. Bäşim uhana geldi, sumkamy allym. Soň jaňlaşyp ugradyk. Soňra kän görüşme ugradyk. Görüşmämiz ýöne kän näle biz tanıştyk, söýüşemiz okdyk. Onuň burun karaçy men buňa diýdim, sen getiren oglan perman, sen hiç ýerek aýlanyp da bar, bir ýerge çykalla diýdim. Ona da ýanyňa ýok özüň gelme diýdim. O çağa şo wagt maňa söz aýtjak bolupdyr, men gül getirjek bolupdyrym bilemok. Mene iksan joram bilen maran senem dostum bilen biz iki bolmaly diýdim, tanýadym. Şeýdi, şoň görüşildi. 25 oktýabrda maňa jaň etdi, daňdan bäşi çenen gürleşenim bilýän. Söz aýtdy, men seni gowardym diýdi. Bir kısan oglan diýipdir, toşdyk. Elbet gyza gürleşdim, şolam bilýär edenler oglana. Şeýdi 25 oktýabrda aýtdy, men diýdim, men şo wagt diýdim, meni aglatmajak bolsaň söý diýdim. Meni aglatmajak bolsaň söz aýt diýdim. Men kabul edeýin diýdim, men geçmişim gowy däl diýdim, geçmişde men gowy çağalyk ýaşamadym diýdim. Men kän agladym, meni aglap ýadadym. Şo zady söz berseň kabul sözüň diýdim. Şeýdi gürleşdik, kabullandyk. Garaz hiç ýyl söýüşmedim bir ýylla we biziň sevgimiz bir ýyl içinde şeýle dowam etdi. İkinji soru, onu bu adam aýratyny pikir etýän aýratynyň nämedi diýär. Onuň aýratynygy häzir etjänden duşan oglanlardan aýratynygy zabotasydy. Sebäbi aýlanmana gidemezem, biz limon şüýdip, ýani limon suwalypdyk da agramam ýok şu paketsin getir, şonu men götürjek diýip şu elimden götürdi we sumkamy götürdimi. Garadym olur ýa zabota ömrüme göremok. Şeýle zabotasyny söýdüm, haladym. Hiç zabotasy çynem oňa bolan. Anamam artdy olam diýdi, men seni ejem gowurşymdan gowurýan we aglatmaryn diýdi. Oňam çağalyk bir oýdankan gow geçmedik. Şoň üçin men bilýän bu ýagdaýlary diýdi. Gara şeýdi gürleşip zadytdyk. Aýratynam şu zabotasy. Tanşlykdan soňky ýol nähili dowam etdi, aňsat boldymy ýakynmy diýär. Tanşymyzy bir ýyl gürleşänçe hemme zat gowdy. Mysal üçin oktýabryň 25-ne sözüni kabul eden bolsam, iýulyň 6-syna da men dün rождениямda oma предложение etdi. Parka çağırdy, men неожиданно men salona ýerdim, sürpriz etjek diýdim, ýani men предложение öýdem, dostlaryny şu предложение etdi. Karantina ýaňur çykan wagtymyzda. Şondan soňam awgustda ejesini gudaçlygy uğratdy. Men ejem bunu kabul etdi, sebäbi näme etjek bidir gatnatyryp ýör saçana çeje diýdim, bolly şeýle. Näme? Awgustda guda bolan bolsak, inniki ýylyň 2021-nji ýylyň maýyna biz nikahdan geçdik. Gürleşen öwrüm hemme zat gowdy, hemme kynçylyklar başgaly guramyzdan soň başlandy. İlkinji dawaňyz näme sebäpli bolup nädip çözdüňiz diýär. İlkinji dawamyz başgaly guramyzdan soň finansyň üstünde bolup puluň üstünde we bir naharyň üstünde bolup sen dedim, bäşim dedim, oglanlar bilen ýaşap öwrenen adam, o köpçülükde 7-8 oglan ýaşaýarlar. Bizin şu wagt 2 diýdim, naharyň etini kän goşýan diýdim. Gaýratydan adrak goşdymda ilkinji dawamyz ana şondan başlady ýaňyşmasam. Soň ýene başga sebäpler bilen men dostum bilen gürleşmek bilen besetdirdi, dostum bilen gürleşsem halanokdy. Menim joram ýokdy, dost bolmany gowurýardym da. Soň näme? Finansyň üstünde olam bir ýyl
bir yağmur durmuş gurayan wagtlamda boldy, kän sürmedi. Biz maşgalamyzy uşsak, şopşa kän ýok, çynmaýlaýyn. Soňky dawalar ýene-de çagajamy bolandan soň ýene-de dawa jeňjem biraz boldy. Olam hemme maşgalada bolýan zat. Atak biz günne urşup söwüşip ýören adam däl, bir-birimiziň ogruny tapýas. Nikalaşmak barada karara nädip geldiňiz diýär. En gyzykly säme şu. Men galaň salmadym. Men baýlyga gazymadym. Başga gyzlar barda oglany baý bolsun, maşyny bolsun, öýe bolsun, maň gyzlar alyp bersin. Men olar ýalar, men öňem olar ýalar, häzirem olar ýalar. Bäşim ilk maňa feýdana diýdi. Akça men seni bagly ederim edi, söz berýän edi ýöne. Meniň toý etmäne mümkinçiligim ýok dedi. Maşgalam şeýleşeri, içeriden kömek ýok. Ýagny menen galyňa toýa garaşma dedi. Menim okey dedim. Näme glavny bagly bolsak bolýar dedim. Maşgala guramyzda oňa iş ýok, maşgala gurmak hakly. Buňa bir iş çykdy, başga şäherde salat bolup Masowka düşmeli. Çağa gitdim, 5 aýlap aňarda işledim. Jaňat ýa garda ýatýardylar-da, garda daňdan bäşde çykyp garad, uykularyň azalýady, sowukdy, kyn işledi. Şonda näme gadanyň bolsa da getirdi-de maňa berdi. Şey dedi, akça ina pul näme şonat dedi. Men bunu mehir hökmüne kabul eden kakgalyň ýalak ejem uğradaýyn dedim. Men şo wagt kellämde gyzylalja, onalja, bunalja kellede olar ýaly ýok, ejeme dedim. Ejene $5,000 pul berdi. Bar gadyndan şul, öýündenkilerden hiç näme sorama, hiç näme etme. Şu pul alla jaý üçin ylgap başla dedim. Bizimle konserant ýaşaýasa. Jaýa sarp et dedim de ejemem şey edip jaýa oçurdy. Durdan gara şu wagt biz oçurdy, hene jaý alamyz. Ýöne kakamdan galanca maňa galdy. Onda şu ejem ýaşaýar. Şey nikalaşma kararyny nädip allyk. Bile ýaşamaly etdik sebäbi karantindan soň menim işleýärdim. Apşabadan bir ýerge çykanda sen açyp bermeli, olama kyn geldi dogrusy. Ahry bir kwartirada ýaşajak bolsak nikadan geçerli diýip şeýdip meçit tapdykda nikadan geçdik, meçitde de soradylar. Mehir berdimi diýip mehir abizatyny eken nikada. Şeýdip nikaha gydyk, sadaka etdik. Öz işläp gelen pulny türkmenler ýanam sadaka etdi. Şeýdip mujina bolup ýaşap başladyk, toý etmedik. Toý haçan etdik, 4-5 ýyldan soň Türkmenistana bardykda. Onuň duýdansyz men diňe fotosessiýada Bat köşkünden geçip nikah şahadatnamam alanyp düşünýärdim. Bardım fata, baharatym salonlara, baharatym kameraçylara, baharatym şoňa berjek pulymy, gowy bolsun diýip 150 adamlyk kiçiräjik toý etdik. Ýok 100 adamlyk 150. Şeýdip ýakynam ýanydym-da kiçik toý etdik. Şo döwür gaýnam diýdi, genäjem edip goýberel bolanyna wara diýse qakamyň ýogulyna ýaňyr 5-6 aýdym ýa ýylyna 5-6 aý galypdy. Men garap qaqam ýyl geçmän üçin olaýdan keje berip çykyp bolmaýarmym, gowy bolmaz diýip şeýdip men genäje etdiremedim. Soň geldik Hytaýa izmide men okuwymy gutardym. Okuwy taramyzdan soňam çağa etmäle karar berdik. Ýani 2021-den 23-e çenä biz çağa meseleni aýyrdyk. Baka okuvymyzy gutarylyp, soň okuwym diplom alamdan soň çağa başlalyp çağa başladyk. Onuň çağa bolandan soň 1 ýyl gowy işledim. İşledik ikimizem we Türkmenistana ýaňy baryp uly toý etdik. Onu gyzymyň 1 ýaşda oglanyň maşin toý, diplom toý, garaşyp hemme toý goşup etdik. Ýöne henizem ýüregimde galan arman. Men kurtagy bilmedim, men genäjim bolmady. Entäge 5 milyon kurtagy etmeli. Ýene bir zat men gelin bolup ýalyk daňamok, we başgalasy maňa daňdyranok, özüm 10 ýyl kada naşuplatok. Ýalykdan soň ol halanok, islanok, ýalykdan maňmy ýöne öňrek Türkmenistana baramda bir jaramyň toýunyna ilkinji gedek ýalykdan gördüm, onam salona daňdyrdy. Atak gelin bolup ýalykdan göremek maňa hijab udobna, men ýalykdan
oynamana vaktim yoktu. Gon hijaptan bir ev çıkayan käbat. Atak şöyle yalak. Hudağa şükür ağzı ver, baklı maşgalamız var. Olağım simya söylen govalıştım. Başım özüne diyen, sen doğanlam, men radnoy doğanım yanak deyip qaraz. Все нормально у нас сейчас, elhamdülillah. Şey diyar artık. Qarad nikalaşmamız şular yalak valle. Ol senin durmuşunda hayfiyeri doldurdu. İyin qavsaran bulam, ol menin durmuşumda qaqın, doğan yerini, dost yerini doldurdu. Çünkü özüne diyen, ma qaqı söygü yetmedi, onu senden alım diyen. Bana doğan söygüsü yetmedi, senden alım diyen. Käwagt ece söýgüsem etmedi ýöne şu an bäşiniň meni söýüşi daşy ejemiň söýgüsinden beter de käwagt. Çağa serden ýaly seretýär, häzir ýetişi bilemek, zawtram etýär, beýdim etýär, käwagt ýetişmesem eşiňme mutuklaýan döwürler boldy. Ya sen aýar, sen onu etme, bunu etmeli, hiçem o wezipen üstüme goýanok, sen olam görýär, men näme durmuşda zanit. Ve bir-birimizde düşünýäs, bir problem bolsa-da öýden çykyp gitýäs, soň bir küne ýetmän çözüşýäs. Garaz ýaşlara maslahatym elmedam öňüm bolanyň soňum bolsa ne päşäň men ana şu söz bilen şuna ýeten adam. Ve ýani ýolar taýlamaly bolanda hiç sada howlukmalar. Ýöne häzirem bizde käwr ýetmençilikler bar bäşim bilen. Käwagt diýen öz-özüme men ýer durmuşa çykyp durnam diýen, aslında durmuşa çykam diýen 20 ýa 22 ýaşymda da. Şu wagt 20-de. Ýerem diýen käwagtym ýok wagtym diýen. Ýagny hemme zat Allahyň eline maňlaýmyzda jüwüti ýazýan Allah Taala. Iki jüwüt bir sebäp bir-birilen çatışmaz diýär. Şoň üçin günakarlarym Hudaýa şükür gül ýalyk mujum ma köp kişi diýär-de töle mesela qowmuş duruşdy bat elhamdülillah. Telefonumyzy bir-birimiz islämatmy barlap bilýäs. Ona köplerde şo ýok bilýänsiňiz. Bir-birimizi allamyz Hudaýa şükür atak. Nasıl normal, başka näme aýtjam bilen, okşa maslahat diýip hiç sada howlukmalar. Esi şolaglaryna şu bir häsiýet halaň okmy? Onu özünden şolardan senkidär. Şoň üçin durmuş kuransaň hemme zady üýtgetmek kyn bolýar. Şoň üçin başdan ýene gopamsam bolmalar. Pula dagızmalar. Bilemek men gows maslahat bermäň size. Her kim durmuş başga. Başga da gyzykly soraglaryňyz bolsa arkançdan ýazyp bilersiňiz. Biziň wagtymyz bolup geçdi öýtgen kän hurladım. Ýa-ni çagalyk bardy aýtmany gaty zatlar kän. Şoň üçin haýsy näme interesni bolsa arkaň sorag berip bilersiňiz. Näjis bu podcastyň gyzykly bolandyr diýip umyt etýän. Ona näme hoş wagtyňyz özüňizden gowja seredin. Sag bolun.